Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedov Yurdun Merkezi Bankynyň başlygyna wagtlaýyn çäre hökmünde valyuta amallarynyň hereket edýän tertibine gaýtadan seretmek mümkinçiligini öwrenmegi tawşyryp, bu işleri guramak üçin 3 gün wagt berdi. Munyň ideýany Balkan we Lewap welaýatlarynda dollaryň gara bazardaky bahasy gymmatlap, bir Amerikan dollarynyň narhy 23 manatdan hem aşdy. 15-nji maýda Berdimuhamedov ministrler kabinetiniň sanly video aratnaşy arkaly nowatdaky mejlisini geçirip, Merkezi Bankyň başlygy Merdan Anadurdyýowyň hasabatyny diňledi. Wagtlaýyn çäre hökmünde valyuta amallarynyň hereket edýän tertibine gaýtadan seretmek mümkinçiligini öwrenmeli hemde hökümetiň bu uğra değişli kararynyň taslamasyny taýýarlamaly diýip Türkmen Döwlet Habarlar Agentligi döwlet başlygynyň vice-premieri Aýdan sözlerini çitirledi. Aýdylmagyna görä prezident häzirki wagtda önümleri eksport edýän kärhanalardan we guramalardan şeýle hem hususy firmalardan gelip goşýan valyuta serişdeleriniň 50 götürümini däldi, dollygyny döwletiň ätiýaşlyk goruna geçirmeli hem diýdi. Valyutada alynan bu serişdeleriň öwezini bolsa milli pul birliginde dolmaly diýip türkmen lideri belledi. Prezidentiň Merkezi Bankyň başlygyna beren bu tawşyrygynyň ideýany ýurdun käbir sebitlerinde dollaryň gara bazarda bahasy öňküsünden de gymmatlap, bir Amerikan dollary 23,5 manada çenli ýokarlandy. Balkanyň Türkmenbaşy we Balkanabad şäherlerinde Lewap welaýatynyň Kerki şäherinde valyutanyň gara bazardaky narhy ýene gymmatlady. 17-nji maýdan başlap bir Amerikan dollary 23 manat bilen 23 manat 50 teňe aralygynda satyn alınýar. 15-nji maýda bir Amerikan dollary 21 manatdan 16-njy maýda 22 manatdan bahalanýardy diýip gidlilik şertine söketdeş olan habarçı 18-nji maýda gürrüň berdi. Şol bir wagtda ol gara bazar söwdegärleriniň dollary satyn alýandygyny ýöne onu satmakdan saklanýandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Adamlar dollaryň bahasyny 30 manatdan hem geçjekdigini çaklaýarlar diýip habarçy belledi. Mardaky we Aşgabatdaky habarçylarymyz bolsa 18-nji maýda gara bazar söwdegärleriniň bir Amerikan dollaryny 21 manat 50 teňeden satyn alýandygyny we 21 manat 90 teňeden satýandygyny habar berýärler. 2015-nji ýyldan bäri Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň resmi kursuny 3,5 manat möçöründe saklap gelýär. 2016-njy ýylyň ýanwarynda bolsa Türkmenistanda dollaryň nagd söwdasy gadagan edildi. Şondan soň onuň gara bazar emeli gelip bir Amerikan dollarynyň bahasy 20 manada çenli ýokarlandy. Şeýle-de Türkmen hökümeti raýatlaryň valyuta alyş çalyşmalaryna ýowuz çäklendirmeleri girdi.